Gepleyer Azatlyk radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 28-nji ýanwary, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Ony Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýarmyn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasynda iň köp okalan habarlaryň başyny Aşgabatyň aeroportuna Zenan raýatlaryň ýurtdan çykmagyna ýardym berýän araçylar peýda bolýar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň portretining aptalyndan öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň portretleriniň afilýany barada habar hem köp okalan habarlaryň biri boldy. Şeýle-de mara edilen saparyň müňlerçe adamyň hereketini çäklenirini barada habarymyz köp okalypdyr. Edil soňky döwürde derman ýetmesli baradaken maglumat çykmany. Emma Türkmenbaşda 3 görnüşli antibiotik derman feriştesinin satığı qadağan edildiği bu habar hem köp okalypdyr. Şeýle-de Türkiýede maşgala gurup sütemi duçar bolanlygyny aýdan türkmen täkmet migrantynyň kıssasy köp okalypdyr. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň işsizlik bilen baglykda daşary ýurtlara işlemäge diýen zenanlaryň duşan kynçylyklary. Şol hany Aşgabat aeroportundaky beýkanun araçlar baradaky maglumat bilen dowam etdirýär. Odaly Türkiýede yerler köge durmuşa çykan Türkmenistanly zenanyň beýleki migrantlar üçin tejribe bolsun diýip paýlaşan kıssasyndan bir bölegi bilelikde dinlädiň. Meniň maşgala durmuşum ýeriň ýüzündäki dowzakdy. Türk adamym günde günaşa mertebämi depeledi, kemsetdi, ýençdi. Şu sözler bilen 36 ýaşly türkmen raýaty Gülsat özüniň Türkiýedaky soňky 4 ýyldaky başdan geçirenlerini ýatlaýar. Ol Türkmenistandaky kynçylyklaryň arasynda beýleki müňlerçe ildesleri ýaly, has gowdurmuş gözleginde Türkiýe gelipdi. Emma ol Türkmenistanyň döreden emeli kynçylyklary sebäpli bu ýurtda resmi ýagdaýda galmagyna mümkinçilik berjek. Degisli dokumentleri edinip bilmän üçin gowun bermedik yerli erkekleriň birine durmuşa çykma kararyna geldi. Ol mundan soň başdan geçirenleri barada azatlyga gurrun berdi. Bellesek söhbetleşimiziň hopsuzlygy jahtynden adam we ýeratlary şeýle-de käbir jikme-jikler aýan edilmeýär. Türkmenistandaky işçilik ykdysady kynçylyklar we geljege bolan ynamyň ýoklugy sebäpli 2015-nji ýylda iş gözleginde Türkiýe geldim. Elbetde ilki başda men beýleki ýyldaşlarymyz ýaly bir kanun ýagdaýda işlemeli boldum. Bu sebäpli polisiýa ele düşmejek bolup elmydama gorkatynda ýaşadym. İş berjiler hem bir kanun ýagdaýda işleden üçin ýa aýlygy kemeldip berýärdiler ýa-da aslada bermeýärdiler. Diýip Lewawyň Türkmenawat şäherininden bolan Gülsat Azatlyň Türkiýedaky habarçysy Ahmet Rahmanowa gurrun berdi. Ol Türkiýede resmi ýagdaýda ýaşaýyş ruhsatyny almak ugrunda tagalla etdi. Türkmenistanyň daşary ýurtdaky wekilhanalarynyň raýatlarynyň pasportlaryny täzeläp bermeýändigi sebäpli ähli tagallalarynyň puja çykandygyny belledi. Aradan bir näçe wagt geçenden soň Gülsada yerli erkekleriň biri gowun bildirip, gysga wagtyň içinde onuň bilen durmuş gurmagy teklip edipdir. Ol menden 2 ýaş çemesi ulydy. Ol günde günaşy işleýän ýerime gelip maňa söz aýdýardy. Mende oňa gowun bermäge islegim ýokdy. Ýöne maňa Türkiýede kanuny esasda galmagy zerurlyk bardy. Şol sebäpli soňa bilen öwrenşerin diýip oňa durmuşa çykmagy razylyk berdim. Diýip Gülsat belledi. Habarçymyz Ahmet Rahmanow Türk raýaty bilen resmi ýagdaýda durmuş guranda sary ýurtlaryň 3 ýyldan soň raýatlygy alyp bilýändigini aýdýar. Birinjiden şu öýlenendigi barada registrasiýa geçmeli bolýarlar. Şondan soň 3 ýyl bile ýaşap, 3 ýyldan soň raýatlyk almak üçin zaýewleniýa berip bilýärler. Nam ikisi hökm suratda ikisi bermeli bolýarlar. Hem aýal hem erkek. Şondan soň şu edaranyň işgärleri islen wagty öýlerine gelip kontrol edip bilýärler. Bile ýaşaýarlarmy, doğrudan maskala şekilinde ýaşaýarlarmy, şu zatlary kontrol edýärler. Şondan soň bir näçe ýerlik собеседование çağırýarlar. Hem aýal hem erkeği bile собеседование geçirýärler, hem aýry geçirýärler. Biri hakynda näme bilýändigi barada soralar berýärler. Bile ýaşaýandygyny, birbirini gowtanaýandygy barada göz getirmek için. Şondan soň raýatlyk dokumenti alyp bilýärler.
Emma bilelikdäki maskala durmusy Gülsadyň saklaýsy ýaly bolmaýar. Aradan ençeme ay wagt geçenden soň Gülsadyň äri onuň her bir hereketine gözegçilik edip, hatda fiziki we jinsy zorluklary ulanyp başlaýar. Ol ara kor eken, her gün diýen ýaly kemsedici sözler aýdyp dürli bahana arap meni urýardy. Bu diýsen agyrdy, tenimde gögüň iýizi aýrylmaýardy. Men iň bolmanda raýatlygy alaýyn, şondan soň aýrylşaryn diýen umyt bilen onuň sütemlerine çydajak boldum. Diýip Gülsada aýdýar. Aradan isli wagt geçip, raýatlyk üçin dokumentler tapşyrmak wagty gelende Gülsadyň äri muny etmekden ýüze urýar. Ol maňa bilýärin sen raýatlygy aldygyň meni taşlardyň. Şonuň üçin bu niýetiňden umydyň üzäýi diýip jogap berdi. Men şondan soň her zadyň hem çeni çaky bar diýip ony terk etdim we aýrylşmak barada arada berdim. Munyň iýdi bilen ol maňa dowamly jaň edip eden etmişlerini ökünýänligini, raýatlygy almagy garşy däldigini aýdyp töwel etdi. Men oňa ynanmaýaryn bir kanun ýaşamaly bolsam-da indi bu dowdaha dolanmaryn. Diýip söhbetleşmez gurrun berdi. Gülsat Türkiýedäki türkmen gelin gyzlarynyň has güçgär bolmagy üçin geljekleri barada howlukmaç karar almazyndan öň ähli ýagdaýlar dogry öwrenmek üçin öz kıssasy bilen paýlaşandygyny aýtdy. Azatlyň habarçysynyň Gülsadyň äri bilen habarlaşyp maglumat almak diýensiňi netije bermedi. Sol bir wagtda ol Gülsadyň bastan geçirenleri bilen dus bolýanlar bilen birlikde türk raýatlary bilen bagtly maskala gurýan türkmenistanlylaryň hem köpdigini belledi. Baktlı bolup baktlı ýaşap giden maşgalalaram bar. Erkeklerim var, zenan maşgalalarım var. Yana käbir maşgalalar başta baktlı bolsa da soňra boşup giden ýagdaýlarym var. Mysal üçin başta baktlı bolup çağa dolup, yana soňra bilen şu zenan maşgaladan çağalaryny aljak bolup suda berilen maşgalalarym var. Raýatlyk almak için pul töläp öýlenip, soň pul töläp hemen maşgalalar bozulup, raýatlyk alma prosedurasy bozulup giden maşgalalarım var. Gepleýär Azatlyk radiosi. Inniki söhbetimiz ýurtda raýatlaryň hereket azatlyklaryny, şol sanyny daşary ýurtlara çykma hukuklaryny çäklendirmekde tanqidlanýan Türkmenistanyň paýtagtyna daşary ýurtlara çykjak zenanlaryň görýän kynçylyklaryndan peýdalanýan araçylar barady. Bu temany kärdeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Aşgabatyň halkara howa menziline daşary ýurtlara barýan zenan raýatlary migrasiýa gullugynyň barlygyndan päsgelçiliksiz geçmäge ýardym berýän araçlar peýda bolup başlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy 20-nji ýanwarda maglumat berdi. Türkmenistana daşary ýurt döwletlerine barýan raýatlaryň zerur bolan ähli resmi namalary, şol sany wizalary düzüp bolan halatyny hem bu ýagdaý kä halatlarda raýatyň daşary ýurt döwletine siýahat etmegine türkmen häkimetleri tarapyndan ruhsat berilejekdigini aňlatmany bilýär. Türkmen häkimetleri wagtal hiç ýyly düşündürüş bermezden raýatlaryň daşary ýurt döwletine siýahat etmeginiň öňüni baglap bilýär. Mümkin bolan şeýle päsgelçilikleriň arasyna Aşgabatyň halkara aeroportuny daşary ýurt döwletine barýan raýatlaryň migrasiýa barlygyndan kynçylyksiz geçmegine ýardym berýän araçlar peýda bolup başlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe Türkmenistan raýat paýtagtyň Howa mendiliniň halkara uçuşlar terminalyna orta ýaşly iki zenan maşgalanyň türkmen häkimetleri bilen bir kanun hyzmatdaşlyk edip para beren raýatlaryň ýurtdan çykmagyna ýardym berýändigini aýdýarlar. Habarçymyzyň ýakyn wagtda daşary ýurtlara çykmagy meýilleşdirýän söhbetdeşleri aeroportdaky iki zenan maşgalanyň häkimetleri bilen raýatlaryň arasyna araçylyk hyzmatyny hödürleýänliklerini we bu hyzmatlar üçin raýatlardan para alýanlyklaryny aýdýarlar. Habarçymyzyň söhbetdeşleri aeroportdaky araçlaryň esasan diňe 18-25 ýaş aralygyndaky aýal gyzlaryň 10.000 manat para bilen Aşgabatyň aeroportundan Türkiýe gitmegine ruhsat berilmegine ýardym berýänliklerini aýdýarlar. Şeýle-de habarçymyz häzirki wagtda häkimetleriň 40 ýaşy ýetmedik aýal gyzlaryň ýurtdan çykmagyna päsgelçilik döredýänliklerini habar berýär. Ýa-da may aýyna Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetine ýakyn iki çeşmesi ýurtdaky zenan raýatlaryň daşary ýurtlara çykmagyna dolyk gadaganlyk girizmek bilen bagly meseleleriň döwlet ýol başçylary derejesine çynnyky ara alınıp maslahatlaşylýanyny habar beripdi. Şol Azatlyk radiosu bu maglumat Türkmenistanyň daşary işler ministrligine ýa-da migrasiýa darasyna tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Azatlygyň söhbetdeşleri aeroportdaky araçy zenanlary häkimetler bilen dildüşük etmekde aýplaýarlar. Bu iki zenan Howa menziliniň halkara uçuşlar terminalynda göni hukuk goraýjylaryň ýanyna baryp, para beren gelin gyzlaryň ýurtdan çykmagyna ruhsat berilmelidigini tapşyrýarlar. Ol ýerde oturan ofitserler olaryň päsgelçiliksiz uçara goý berilmegine ruhsat berýärler.
Diýip para geleşiginin habarly bir Türkmenistan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bulardan başga da habarçymyzyň söhbetdeşleri araçlaryň Aşgabat, İstanbul uçur gatnawlarynyň onlaýn satuwda eli ýetersiz bolan peteklerini hakyky bahasynyň birnäçesi gymmat bahadan tapyp berip bilýänliklerini aýdýar. Azatlyk radiosu Aşgabatyň aeroportuna ýolagçylardan para almakda aýplanýan we häkimetler bilen halkyň arasyna bir kanun araççylyk hyzmatlaryny hödürleýän raýatlar barada Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň tesbir alyp bilmedi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gysga wagtda gören siýasy çareler we olaryň aňyrsyna geldenip biljek sebäpler baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Öňkü prezident Halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň birden odal öz başlangyjy esasyna 2 palataly edilen parlamenti bir palataly etmek. Odal Sapar Murat Niýazowyň siýasy miras hökmüni ýatyran, soň dikeldip parlamentiň bir palatasy eden halk maslahatyny öz başdak, ýokary wekilçilikli gurama öwürmek inisiatiwasyny öňe sürüp, Türkmenistanyň konstitusiýasyny ýene-de üýtgedip, 2 hepdeden hem az wagt içinde gören guramaçylyk çareleri bir topar soraw döretdi. Eýsem bu öwürlüşik 2 palataly parlamentiň Milli Geňeşiň birden 2 palataly bolmagy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmen halkynyň milli lider diýilip ygran edilmegi, oňa we onuň maşgala agdalaryna ellegirilmezlik hukugynyň berilmegi edil şuň kugyny näme üçin zerur boldy. Galy berse, bu gedekki öwürlüşigiň ören gysga wagtda uly gyssanmaçlyk bilen geçirilmeginiň aňyrsyna nämeler bolup biler. Mundan Gurbanuly Berdimuhammedow birden öz ogluny gysga wagtda dürli wezipeleri belläp, soňra birden öz ornuny döwrewap pikirlenýän ýaşlara bermek isleýänligini aýdanna hem bir topar soraw derapdy. Emma ýurt ýapyklygy bu sorawlara jogap tapmagy kynlaşdyrýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmen bilermeniniň ozalky hökümet resmiýetiniň eýýäm dinleýijilere we okuwçylara ýetirilen pikirine görä, hökümet guruluşyny üýtgetmekdäki gyssanmaçlygyň sebäbi öňkü prezidentiň öz oglunyň prezidentlik wezipesini ýerine ýetirişinden o diýen kanagatlanmazlygy we dolandyrjy maşgalanyň çäginde bolan käbir oňuşmazlyklar bilen bagly bolup görünýär. Ýönetimçilerin käbiri dolandyrjy maşgaladaky oňuşmazlyklaryň ýa-da Serdar Berdimuhammedow bilen onuň ýegenleriniň arasynda dartykynly gatnaşygyň täzelik ýa Uly Berdimuhammedow üçin geň zat bolmanlygyny işelede prezidentiň kadrlary meselesinde kakasyna geňeşmän karar kabul edendigine ynanmagyň kyndygyny aýdýar. Azatlyk şu we beýleki soraglara jogap aktaryp azatlygyň ýerlerdäki habarçylaryna Wienada ýaşaýan türkmen raýat aktivistine birnäçe sorag berdi. Habarçylarymyzyň anonimlik şertinde gürleşen adamlarynyň pikirlerine geçmeden öň Gurbanuly Berdimuhammedowyň gyssanmaç geçiren öwrülüşigi barada adyny aýtmadyk okuwçydan gelen hatyň mazmuny bilen tanyş bolalyň. Bu hat Azatlygyň web sahypasynda düzgün boýunça bolşýaly çap edildi. Okuwçynyň hatyny Gurbanuly Berdimuhammedowyň öz şahsy häkimiýetini absolut monarkiýa derejesine ýetirenini gaýdylýar. Ýene bir gezek ýatladýar. Okuwçylaryň hatlary bolşýaly çap edilýär we olarda aýdylýanlar diňe awtorlaryň özlerini degişli bolup, Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny asla şöklendirmeýär. Gurbanuly Berdimuhammedowyň senbuni geçiren we tasdiklan konstitusiýon özgertmeleri Türkmenistanyň döwlet häkimet we dolandyrjy guruluşyny umumlykda bir kanun derejä ýetirdi, diýip okuwçy hatyna başlaýar. Şeýlehem onuň halk maslahaty hakynda kanuny kabul etdirmegi sözüň dolu manysynda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň iň esasy özenini, ýurdun prezident respublikasy görnüşindäki döwlet dolandyrjysyny ýok etdi. Ýatlatda konstitusiýanyň 141-nji maddasynda döwlet dolandyrjysynyň prezident respublikasy görnüşi hakynda düzgünleri üýtgedilip bilinmez diýilýär. Emma iş yüzünde halk maslahaty hakynda kabul edilen konstitusiýon kanun Türkmenistanyň prezidentiniň dolulugyna halk maslahatyna tabin edýär. Ýagny täze düzgüne görä halk maslahatynyň kabul eden islendik çözgüdi we karary ähli döwlet işgärleri ilkinji nowatda Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan gurrunsyz berja edilmelidir. Ýagny indi prezidentiň hatda halk maslahatynyň çykaran kararyna tesbir bermäge ýa-da oňa veto goýmagy hem hiç hili kanuny hukugy ýok. Bu bolsa sözüň dolu manysynda Türkmenistany prezident respublikasy dolandyrjyly düzgünden çäklendirilmedik absolut monarkiýa düzgünine getirdi. Gurbanuly türkmen halkynyň milli lideri, arkadagy statusynyň resmi kanuny esasda berilmegi hakyndaky kanunda
Bütün Berdimuhamedowlaryň maskalasyny islendik jogapkärçilikden azad etdi we onuň maskalasynyň dolulugyny kanuny esasda döwlet üçinçiligine geçirdi. Bu hili bir kanun hereket Türkmenistan üçün ürän uly zarby urdy we paradoksal ýagdaý döretdi. Ýagny bir tarapdan elbetde Gurbanuly Berdimuhamedow öz şahsy häkimetini absolut monarxiya derejesine ýetirdi. Emma beýleki bir tarapdan ol indi öz tarapyndan bellenen tutuş döwlet dolandyrys edaralarynyň ýolbaşçylaryny, çinovniklaryny, deputatlary sözüň dolu manysynda halkyň gözüňünde we dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde dolulugyny legitimizleşdirdi. Ýagny dolulugyny döwletiň dolandyrys vertikalyny bir kanun etdi we hatda ýurdun konstitusiýasynyň fundamental prinsipi bolan prezident respublikasy formasyny hem ýatyrdy. Netijede indi Türkmenistanyň kanunçylygy hem legitim däl, ýagny bir kanun ýagdaýa geldi, diýip okyjy ýazýar. Elbette, başta hem aýdysymyz ýaly, bu hatdaky pikirler awtoryň özüne we salgylanayan anonim adamlaryna degişli bolup, olar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny şöhretlendirmeýär. Hepdeniň jeminliňle ýarsyňyz. Eýsem halk maslahatynyň ýady Gurbanuly Berdimuhamedowyň ýekete hökmranlygynyň gyssaly dikeldilmeginiň sebäbi näme? Öňkü prezident nämeden beýinjalyk boldy? Azatlyk bilen anonimlik şertini söhbetdeş bolan öňkü resmiden tapawutlykda ýurt içindäki habarçylarymyz bilen gürleşen adamlar soňky bolan wakanyň mümkin bolan sebäpleriniň ýene bir näçesini öňsü çekdiler. Olar Serdar Berdimuhamedow prezident bolan bäri Kakasynyň döwründen tapawutlykda adamlaryň durmuşyny gün täsir edýän näme gowdatlar etdi? Adamlar inni näme bolar öýdýärler? Durmuş gowuluga tarap üýtlep bilermi ýa-da prezidentiň kakasy oglunyň etjek gowy işlerini päsgel berermi diýen soraglara jogap berdiler. Mysal üçin, birinji habarçymyz bilen gurlaşan adamlar Serdar Berdimuhamedowyň kakasynyň 2016-njy ýyldan bäri çözüp bilmedik meselesini, nagyt pul we bankomat problemasyny bir ýyla ýetmeýän dol diýen ýaly çözenligini aýtdylar. Bundan başga habarçymyzyň prezident täzeleneli bäri halkyň durmuşyny gün täsir eden üýtgeşiklikler baradaky soragyna jogap berenler un, çörek meselesini erkin sowdanyň emele gelenligini aýdýarlar. Elbetde, bahalar gymmat. Ýöne Uly Berdimuhamedow döwrüni çöregi puluňa tapmak hem kıyınlaşypdy diýip habarçymyz aýtdy. Bu maglumat soňky döwürde pul nagdlaşdyrmak kıyınçylyklary, çörek nowatlary barada gelýän habarlaryň azalmagy bilen hem tasdik bolýar. Odol yeni prezident derke, Kiçi Berdimuhamedow çörek nowatlarynyň prezidentiň awraýyny gaçyrýanlygyny aýdypdy. Şeýle de habarçy, odol guruluşyk taslamалary boýunça gurulýan tenderlerde Uly Berdimuhamedowyň ýegenleriniň ýa-da ýakynlarynyň doly utuzy bolanyny, beýleki firmalaryň diňe şolaryň hyzmatyny berenleri bilen oňanlygyny belledi. Emma Azatlyk käderlikçe maglumat almak kynçylyklar sebäpli bu meselede bolan üýtgeşmeleriň derejesini tasdiklap ýa-da inkar edip bilmeýär. Habarçymyzyň ýene bir maglumatyna görä soňky bir ýylda aktivistlaryň gülönçüler toparyna agza bolmakda guman edilen mugallimlaryň we terekeçileriň bir näçesiniň azatlyga çykarylmagy halk içinde täze prezidenti bolan onam artdyryp başlady. Egerde kakasy ýaly adam günäsini bagyşlamaýan aktivist ýa-da Sehel Gülöne Türk ruhanysy Fethullah Gülöne ýylteşigi bolan adamlaryň günäsini geçmeýän diktator düşünjeli bolany bu işleri etmedi diýip habarçymyzyň bir söhbetde aýtdy. Azatlyk mundan öň Balkanly jurist Peýgambergeldi Allaberdiýewiň Gökdepeli Lukman Hursana Ismatullaýewaň günä geçişe düşenligini habar beripdi. Emma gülönçüler diýilýänleriň bir näçesiniň sentýabrda we dekabrda şertli ýagdaýda azat edilenligi diňe häzir ma'lum bolýar. Habarçymyzyň sözlerine görä azatlyga çykan gülönçüleriň biri oňa özleriniň azatlyga çykanlyklary baradaky maglumaty gizlemäge mejburdyklaryny aýdypdyr. Öňkü tutsagyny Türkmen hökümeti bilen Türk hökümetiniň arasyna döräp biljek sowuklugyň öňüni almak maksadyna Milli Howpsuzlyk Ministrligi we Içeri işler Ministrligi tarapyndan berilen berk tapşyryk bilen düşündiripdir. Gurrun edilýän tutsaglar 27 sentýabr we 12 dekabrga wat eglan edilen günä geçişlerde şertli ýagdaýda azatlyga çykarylypdyr. Aýdylmagyna görä olar ýaşaýan şäherlerinden bir näçe ýyllap çykmasy edilipdir. Edil öý tutsag däl, ýöne şäherden çykmak gadagan, her hepde polisiýa bölümine gelip belli galdyrmaly. Maşgala agdalar bilen internet, Wi-Fi, smartphone, kompýuter ulanmaly däl diýilen şertler goýulypdyr. Ýakyn dostlary, garandaşlar bilen görüşip bilýärler.
ýöne telekeçilik işine entek ruhsat berilmendir. Ozalky doňdurulan bank kasaplaryna aksirişdeler döwlet haýryna geçirilipdir diýip habarçymyzyň söhbetdeşiniň maşgalasy bilen ýaşaýan husus kwartirasynyň elinden alınmandygyny aýdyp onuň ýaşaýan jaýynyň salgysyny berdi. Tutsawlukdan boşan Gülençi özüniň Milli Howpsuzlyk Gurulunyň işgärlerine maglumat çykarmalyk barada dilhaty berenigini hem gurrun beripdir. Şu aralykda Türkmen News nesiriniň Türkmenistanyň Daşary işler ministrligindäki habarly çeşme salgylanyp ýazmagyna görä, dekabrda Seryoza Babanyýazow bilen Dmitri Medvedew hem adatlyga çykypdyr. Nesiriň tasdiklamagyna görä, bu iki adam häkimetleriň bir kanun ýanamalar esasynda tutsak edilipdir. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jeminiň ýartyny. Adatlygyň inni mundan soň nämeler bolar diýen soragyny habarçymyz gurrundaş bolan adamlarynyň pikirlerini salgylanyp, birinciden arkada oglunyň geçirýän täze demokratik özgörüşmelerinden gorkýar. Ikinciden oglunyň bu işleri başaryp halk arasyndaky awraýynyň kakasyny seredenini gysga wagtda ýokarlanyp barşyny gawanýar diýip jogap berdi. Onun sözlerine göre adamların arasında nağıt pul ve çörek, ulu parakorluk meselesi bilen avrayını yitiren 65 yaşlı arkadav, 40 yaşlı oğulça bolup bilmetdiyen yali gurrunlar estiliyor. Inni kakası oğlunun ayağına paltırmakçı. Kakası halkı korkutup saklamak yolunda. Häzir informasiya, internet asyrynda adamları galipde saklajak bolýar. Bir Berdimuhammedowler maşgalasynda diňe agyr ýetki bolar diýip yerli habarçy bilen gurulşan raýat aýtdy. Ikinji habarçymyz bilen gurulşan adamlar esasan ýurtda prezidentiň üýtgemi bilen edil häzirki ýagdaýda hiç bir zat üýtgemedi. Öňkü skema dowam edýär diýip pikir edýärler. Adamlaryň öňkü iýsizligi, iýne gany çağalaryny iýdirip, geýdirip bilmeýärler. Prezidentiň serdar bolmagy bilen Gurbangulynyň baştonlugy has gowy bildirýär diýip adatlygyň söhbetdeş aýtdy. Serdar görkezme swap ýokmuny ulanylýar. Ýurduň içinde kanunlaryň ählisi Gurbangulynyň buyrugy boýunça ýöreýär. Serdaryň edýän işleriniň halka bildirýän zady ýok. Belki merkezde gowluk bolan bolmagy mümkin. Vilayetlerde hiç bir üýtgeşme ýok. Büdjetniklerden öňkü ýaly pul çöplenýär. Çäreleri alyp gidilýär diýip habarçy anonimlik şertinde gurulşan adamlaryna salgylanyp aýtdy. Ikinji habarçymyz bilen gurulşan adamlar döwlet gaznasyndan goý berilmeli serişdelere derek büdjet işgärlerinden halkdan pul çöplenýär. Ýokary okuw jaýlarynda diňe barly adamlaryň çağalary okap bilýär. Garyp adamlaryň ýetişen çağalarynyň iýişsizligi dowam edýär. Olar gara işler bilen meşgullanmaly bolýar. Hatda kiçi ýaşly çağalar hem enatalaryna kömek etmek üçin okuwdan daşary işleýär diýerler. Olaryň anancına görä ýurtda umuman aýdanynda hiç kili özgörüşlük ýok. Prezident täzeleneli bäri bankomatlaryň öňündäki uzyn nowatlaryň aýrylanlygy baradaky maglumaty azatlygyň 3-nji habarçysy hem tasdik etdi. Serdar prezident bolaly bäri diňe bir bankomatlarda pul goýdy. Häzir hiç hili päsgelçiliksiz pul çekip bolýar ýöne başga üýtgeşik eden zadyny görmedim. Şol bir korrupsiýa, iýişsizlik, şol bir görkezmeler dowam edýär. Gün-günden çäreler köpelýär. Olara 40 ýaşdan ýaşlar barmaly. Şol öňkünkilik problemalar saklanyp galýar diýip habarçymyz aýtdy. Hemme ýerde para, korrupsiýa, nire barsaň para bermeseň işiň bitmeýär. Organ işgärleri para ýatan. Bir dokument oňortdurjak bolsaň emeli problema döredýärler. Şu gıynalı alsın deyip, gıynalman işini bitirjekler, para versin deyip, şu para öňüm bar deyip, bu serdar döwründe hem bar deyip habarçymyz başga üýtgeşiklik görmänligini delillendirmek üçin aýtdy. Üçüncü habarçymyzyň gurrundaş bolan adamlar hem serdaryň näme üýtgeşiklik edenini görmänliklerini aýdypdyrlar. Adamlar, bu serdar bolany bilen häli, kakasy hemme meseleni çözýär diýerler. Indi näme bolar diýip kän pikir etmeýärler diýip habarçymyz sözüni dowam etdirdi. Adamlar ýurdy geljekde hem şu Gurbanuly Berdimuhammedow dolandyrar diýerler. Onuň ogluny öz ornuny şeýle aňsatlyk bilen prezident edişine hemmeler haýran galdy diýip adatlygyň söhbetde aýdypdyr. Munyň bu göçümi etjegi bellidi. Sebebi häkimet. Iň uly wezipe bu bir kesel. Muňa geçen adamyň kelle beýnesi üýtgeýär. Sebebi hemme adam giýje günlüğü egilip çapak çalyp gollap dursa bu adamy üýtgeýär. Bizde çapak çalýan ýalakalar kän. Inni bu edil türkmeniň ganyna siňdi.
durmuş gowy bolmaz. Sebäbi 16 ýylda gowy bolmady. Inni bolarmy diýip azatlygyň sökgötdeşi sonra bilen jogap berdi. Şeýle de habarçy bilen anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjylaryň biri bir narkotiky ýok etdi. Korrupsiýany ýok edernidi, ýok etmedi. Sebäbi bu döwletdiň korrupsiýada, parada, horlukda dur. Bu korrupsiýany hiç haçan ýok etmez. Edip bilerdi. Ýöne bir Gurbanuly Berdimuhammedow dähwetli därliydi. Gepler Azatlyk Radiosi. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosi Gurbanuly Berdimuhammedow öz häkimiýetini berkitmek üçin gysga wagtda gören çäreleriniň mümkin bolan sebäpleri we Türkmenistanyň ýol başlygyna bu wakalardan soň bolup biljek zatlar barada pikirini aýtmagyny sorap, olarky diplomat Ýaşul aktivist Nurmuhammed Hanafow hem telefon etdi. Berdimuhammedow hakykatdan hem prezidentlik kürsüsini oğluna geçirip aynı yaşlara yol vereli zat deyip özüm kaptarlı oturacak arkayını nip Peygamber yaşına yettim. Ni kitaplam zatlam bilen eğleneyip şolary alıp pikir bilen başladı bolin yöne bir yılın içinde özü gördü de rahat oturubilmedi. Birinciden oğlunun käbir etken hareketleri göğüne yaranok. Yolunu ütüdür deyip pikir etmedi deyip düşünüyen men pikirim boyunca. Ol näme kakasynyň ýolunda dowam etmeýärmi siziň pikiriňiz çär? Yok, ol käbir etken hareketleri oň ýolundan çykdy diýip pikir etýär. Näme üçin diýseniz, ol entak prezident bolmasa-da ýanky ýegenler bilen arasy erwetdi. Şoň üçin birinciden şu ýanky maşgalan prezident bolardan soň has olarga slaw urady. Ýanky korrupsiýa meselesi boýunça da käbir etken hareketlerden göwüne yaraman ýegenliň ýolunu kesip urady bolin. Şonu şu maşgala umumy maşgalan arasyndaky bolýan zatlar Berdimuhammedow göwüne yaramady. Olar bir ikinjem. Diňe şol 10 ýaşlap diňe özi telewizorda, gazetlerde hem ýerde mesbuatda diňe özi çykýardy. Inni özi Bartuşluk aptala ayrılıp oğlu yerine elidi olin, şoda kavandar yazıp pikir etyen, men pikirim boyunca. Näme üçin diýsen, birden elinden hemme zat bilip bar yazıp, bir şo kavanıp, hopup, diyen ýaly, şoň üçin şu derrew sistemany ütkezip, ýene bir palasaly geçip, onuň halk maslahatam Niýaz ham edip de halk maslahaty şolary ýalydyp. 2 kursda köçüren adam 3 kursa geçdi. Ýadymda düşýän bolsa. Bir de nä şonu ulanyp halk maslahaty edip, şoň içine ýa prezident hem şoga berýärdi. Onun demek prezidentin üstünde bolýar. Özümiň arkada da inni milletin lideri boldy. Elinin zirliğinize elini alacak olup edin hareketimin fikri boyunca. Nurmuhammed abinin yerlerde kavarçılarımız adamlardan inni näme bolar, inni näme garaşýarsyňyz? Ya da Gurbanuly Berdimuhammedow oğlunun etjek gowy işlerini päsgel berip bilermi diýen ýaly soraglary soradylar. Inni siz näme garaşýarsyňyz? Inni näme bolar? Gurbanuly Berdimuhammedow dogrudan hem oğlunun etjek bolýan il halk bahwitli işlerini saklap togdadyp bilermi? Men fikrim boyunca inni ýanky hareketi oğlunun etken dağıtlarını umumy oğlunun prezidentliğinden ayırmaz diýip pikir etýän. Onun şoň üçin oğlu öz ýolu bilen gitjek bolsa, onda gelecegi Berdimuhammedow Gurbanuly Berdimuhammedow ýanky etken oýunlaryny ahir soňy gadaklan hyýal bormuk diýip pikir etýän. Näme üçin diýseniz, oğluny hakykatdan hem oğlu şu mahal gidip barýan tankyň üstünde, döwlet tankyň üstünde. Şondan ihlaýanna da şoňa ýapyşmaly, ýöne aşagyna düşmeliler. Şoň üçin Serdar kakasynyň aşagyna düşmeliler. Şu öz ýolu bilen gitmeli. Belki Serdar prezident hökümine öz ýoluny tapyp, onuň diňe oň bilen kanahatlanmaly. Ol hakykatdan hem sistemany ütgedilse, şoň Türkmenistanyň ýagdaýyny düzeltilse, şonda Serdar awray gazanybiler. Hormatly dinleyijiler, bir odalky diplomat, ýaşul aktivist Nurmuhammed Hanafow pikiri. Eýsem Türkmenistanyň siýasy durmuşynda bolýan özgörüşlikler bilen baglykda sizde nähili pikir garaýşlar bar. Bu arada bize ýazyp hem, telefon edip hem öz pikirleriňizi aýdyp bilersiňiz. Gepler Azatlyk Radiosi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirleriňizi komment, tesir görnüşinde ýazmagy hem haýyş edýäris.
Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.